Türkmenistanyň ýaratyryň arasynda ýurdun daşyna çykmagy islegler artýar, ýurdun migrasiýa gulluklarynda nowatlar uzaýar. Liwap vilayatynda häzir raýatlara indiki ýylyň ýaz aýlarynda daşary ýurt pasportyny almak üçin talon berilýär. Liwap vilayatynda biometriki pasporty almak isleýänler gaty köp. Emma dokument taýýarlamak üçin diňe 2024-nji ýylyň maý aýynda ýüz tutmagy mümkinçilik berilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatlaryna görä pasport nowaty indiki ýylyň mart aýyndan maý aýyna çenli sandyjy günüň dowamında uzapdyr. Geçen hepde migrasiýa gullukları mart aýyna talon berýärdi. Indi bolsa talonlar indiki ýylyň maý aýyna berilýär. Dip Liwapdaky habarçymyz 16 oktýabrda gurrun berdi. Azatlyk vilayatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda yerli migrasiýa gulluklarynyň ofislerine birnäçe ýüz adam gelýär. Habarçylar talonlaryň gaýtadan berilip başlanmagynyň gowy habardygyny belleýärler we yerli ýaşaýjylaryň iň bolmanda indiki ýyl pasport almak mümkinçiliginiň artýandygyny aýdýarlar. Öňki aýlarda yerli migrasiýa daralary täze ýylda nowatlaryň ýazgy boýunça dälde adamlaryň özleriniň baryp durmaly boljakdygyny aýdyp talonlaryň berilmegini toktadypdy. Talonlaryň berilmegi oktýabr aýynyň başynda gaýtadan başlanypdyr. Anonim görülen migrasiýa gulluklarının işarlarının maglumatlaryna görä, oktýabr aýynyň ilkinji 2 hepdesinde talonlar fevral aýy üçin berilip gutarypdyr. Soň birnäçe güniň içinde mart aýyna berilipdir. Indi bolsa maý aýyna talon berilýär. Emma indiki ýylyň nowatyna talon almak işi hem aňsat däl. Indiki ýylyň talonyny almak üçin arza berjek kwitansiýany almaly we eýem häzir indiki ýyl beriljek pasport üçin döwlet tölegini geçirmeli. Bu töleg 60 manat möçberinde. Munyň bilen baglykda şu günler banklaryň öňünde kwitansiýa boýunça töleg geçirmek üçin duran adamlaryň nowatlary hem peýda bolýar. Mundan öň Daşoğuz vilayatynda da biometriki pasport almak isleýän raýatlaryň nowatynyň 2024-nji ýylyň iýuluna çenli uzanlygy habar berilipdi. Daşary ýurt pasportyna bolan islegiň artmagy bilen bir hadarda dokument aljak bolýan raýatlardan edilýän talaplar hem kynlaşýar. Sentýabr aýynda Liwap vilayatynyň ýaşaýjylaryna SSSR döwründe berilen dowuluş hakyndaky şahadatnamalary esasynda pasport berilmejekdigi aýdylypdy. Şu ýylyň ýaz aýlarynda Balkan vilayatynda kämillik ýaşyna ýetmedik çağalary bolan ýaşaýjylaryň şeýle hem maşgalasynda suwd edilen garyndaşlaryň ýokdugyny tasdiklaýan 3 arka resmi namasyny berip bilmedikleriň pasport üçin tawşyran arzalaryny hasaba almakdan we olara daşary ýurt pasportlaryny bermekden ýüz öwrülipdi. Türkmenistanda ýeşillik we durmuş şertleriniň barha agyrlaşmagy derarly daşary ýurt pasportlaryna bolan islegiň fonunda häkimetler raýatlaryň daşary ýurtlara gitmegini çäklendirmäge gönüktirilen päsgelçilikleri ýygyderli döredýärler. Bürokratik kynçylyklar bolsa daşary ýurtlara gitmäge islegiň güýçlenýän wagtynda bu urda korrupsiýa üçin şert döredýär. Türkmenistanyň raýatlary biometrik pasportlaryny diňe ýurdun çäginde alyp bilýärler. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary pasportlaryny şol ýurtlardaky Türkmenistanyň ilçihanasynda ýa-da konsullugynda alyp ýa-da täzeläp bilmeýärler. Biometriki pasport almakdaky kynçylyklar Türkmenistanyň daşynda şol sanda Türkiýede ýaşaýan müňlerçe türkmen raýatynyň pasportlarynyň möhületi gutaryp bir kanun statusda galmagyna sebäp boldy. Balkan vilayatynyň häkimetleri mejburi paýta ýygymynyň gerimini ýene güýçlendirip, bu işlere Sewitiň harby birikmelerinde gulluk edýän esgerleri köpçülikleýin çekýärler. Bu ýagdaýlar barada habar berýän Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy we çeşmeleri esgerleriň agyr şertlerde paýta ýygýandygyny, olaryň azyk üpçünçiliginiň juda pesdigini aýdýarlar. Şu ýyl Balkanda ulluk edýän eskerleriň tas ählisi ýatymlaýyny paýta ýygymyna çekildi. Hatda olaryň hatlaryna deňizçi eskerler hem goşuldy. Geçen ýyllarda deňiz goşunlaryna degişi eskerler paýta ýygymyna çekilmeýärdi. 3000 eskeri bolan Gyllarwat harby birikme we brigada howa güýçleriniň eskerleri Mawtumulynyň Serhet garnizonunyň 600 çemesi piyada goşunlarynyň we moto atyjylaryň eskerleri hem bar. Şeýle-de gowuçy meýdanlaryna eskerleriň arasyna Balkanawat Gorow polky 3-nji komendatura ady bilen tanalýan polkuň Türkmenmaşynyň Janga deňiz Serhet flotunyň we Garşy Bektaş deňizçi we Guryer Serhetçi eskerleri hem bar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 16 oktýabrda gurrun berdi. Hiçili töleg tölenmezden paýta ýygmaga mejbur edilýän eskerler göçme esker çadırlarynda ýaşaýarlar. Bu çadırlar Sewitiň paýtaçylygy üçin niýetlenen 3 etrawynda.
Mawtumuluda, Gyzylarwatda we Bereketde yerleşýär. Bu çadırlarda esasanam Gyzylarwadyň Garasenger obasyndaky göçme esker çadırlarynda şertler juda gözgüýne. Olaryň içi juda sowuk. Olaryň ýatýan 2 gatly krawatlarynyň matraslarynyň kirden ýaňa reňkini bilip bolmaýar. Eserleriň hem bir ay töweregi wagt bäri dol ýuwun mandygyny görse bolýar. Olaryň köpüsiniň ayakkablarynyň uju deşilip, olaryň öň barmaklary görünýär diýip çeşmämiz aýtdy. Eserleriň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine göre, olar üçin niýetlenen azyk önümleriniň aglabasy jogapkär ofitserler tarapyndan hususy taraplara satylýar. Eserler owa adamlaryndan imäge çörek we gawun dilep janlaryny saklaýarlar. Etrap ýaşaýjylary eserleri rehimleri geleninden günortan wagtynda goçu meýdanlaryna gelip, berjek Hudaý ýoldur sadakalaryny şol ýerde bişirip eserlere berýärler. Olary gören adamyň ýüregi awaman durup bilmeýär. Eserler güne garalyp açlykdan horlanyp gidipdirler diýip habarçymyz bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä, harby serkerdeler eserlerin haýsy harby bölüme degişlidigini gizlemek üçin olaryň eşiklerindäki ähli belgileri aýyrdypdyrlar. Olarda ne pagon, ne de başga belgi bar. Eserlerin arasında çağırış boýunça 2 ýyl gulluk möhleti oktýabryň 1-ne we 2-sine dolan eskerler hem köp ýöne olara paxta mövsümi tamamlanýança gullukdan boşadylmajakdygy, 40-50 gün artyk maçgulluk edip paxta ýygmaly boljakdygy duýdurylypdyr. Diýip habarçymyz aýtdy. Türkmen häkimetleri bu habarlara reaksiýa bildirmeýärler. Azatlyň ýokurda beýan edilenler barada Balkanyň degişli harby bölümlerinden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Awganystanyň Herat welaýatynyň 15-nji oktýabrda bir hepdeniň içinde 3-nji gezek iri ýer titremesi boldy. Bu sarsgynlar Türkmenistanyň günorta günni görsebitlerini, şol sany Serhedawat we Tawtawadyr etraplaryna hem ýeti duýulýar. Birleşen Ştatlaryň geologiýa gözle gurulugyna görä, 15-nji oktýabrda Awganystanyň Herat welaýatynyň Herat şäheriniň goloýuny 6,13 bal ululugyny ýer titremesi boldy. Sebitde bir günüň dowamyna 5,14 magnitudly beýleki bir ýer sarsgyny hem hasap alındy. Soňky sarsgynlarda azyndan bir adam öldü, 150 adam yaralandy. Bir adam Herat welaýatyny 7-nji oktýabrda we 11-nji oktýabrda 6,13 bal ululugyny ýyly izine 2 sany iri ýer titremesi boldy. Sebitde başga da ululu kiçili ýer öranmalary hasap alınýar. Yerli ýaşaýjylar ýer sarsgynlarynyň gaýtalanmagy bilen bagly gorkularyň arasyna sebiti terk etmäge synanşýanlyklaryny aýdýarlar. Awganystanyň şu Herat welaýatynda şu bir hepdeden bäri 3 gezek, ýani tapgyr öranýar da. Bu çaýadam tapgyr inanma ondan hem asynmasa ýöne güýçli bir ýer titreme şu bir hepdeniň içinde 3 gezek bolup geçende şoň üçin şu tapgyr güýçli ýer titremesi bolmak sebepli Heratyň köprek ýaşaýjylary Herat welaýaty goýup berip, şu gapdalynaky welaýatlara özi göçleri bilen daşyp otaýyny goýup berip gaýtmakdadyr. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy Latif Türkmen 16-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Taliban resmileri 7-nji oktýabrda bolup geçen ýer titremesine ilki başda azyndan 2000 çemes adamyň helak bolanyny aýtdy. Soňra 11-nji oktýabrda adam ýetkilerini müňe düşürdi. 15-nji oktýabrda Herat welaýatyna bolup geçen sarsgynlar Herat welaýaty bilen serhetleşen sebitleri hem duýulýar. Munyň bilen baglykda Herat welaýatynyň günbatar goňşusy Iranyň Horasan Razavi welaýatyna mekdepler ýapyldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Herat welaýaty bilen serhetleşen Türkmenistanyň Mara welaýatynyň Serhedawat we Tawtawadyr etraplaryna hem ýer sarsgynlarynyň güýçli duýulýanyny habar berýärler. Hususan Tawtawadyr we Serhedawat etraplaryna ýer titremeleri güýçli duýulýar. Etraplaryň ýaşaýjylary gijelerini öýlerine girip ýatmakdan gorkýarlar diýip bir sebit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda dowamly ırgyldylardan ejir çekýän yerli ýaşaýjylaryň arasyna Marynyň welaýat merkezine golaý sebitleri wagtdaýyn göçýän adamlarym bar. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan sebit ýaşaýjylary ýer sarsgynlaryny güýçli duýanlyklaryny aýdýarlar. Öýden nädip ulgap çykanymyzy bilemzok, ayaklarymyz ýalaňaç daşarda garaşdyk diýip bir etrap ýaşaýjy saýdýar. Çağalarymyzy mektebi bermekden gorkýar diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti we Mara welaýatynyň sebit häkimetleri sebitdäki ýer ırgıldylary barada beýanat bermeýär. Döwlet hiçligine köpçülikliň habar berişleri işleri, şol sany elektron neşirler Türkmenistanyň Awganystan bilen serhet ýakada ýerleşýän sebitlerine bolup geçýän ýer öranmalary barada habar bermeýärler. Eýan bir hepde bäri rahatlyk ýok diýip
diýip Sewit ýaşaýjylar aýdýar. Adatlygyň söhbetdeşleri yer öğrenmelerinde Türkmenistanyň günorta Sewitlerini käbir jaýlardaky penjereleriň aýnalarynyň döwlendigini aýdýarlar. Şeýle-de Serhet ýaka Sewitlerde soňky bir hepde bäri gaýtalanýan sarsgynlaryň arasyna köp sanly ýaşaýjylar sadaka paýlaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä 13-nji oktýabrda Arkadaş şäherine hem sadaka berildi. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň guruluşyna girişilmegine 1948-nji ýylda bolup geçen Aşgabat ýer titremesiniň pidalaryna hem de ýakynly Awganystanda bolup geçen ýer titremeleriň pidalaryna bagyşlanan sadaka çäresine Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hem gatnaşypdyr. Türkmenistanyň Mara welaýatynyň Serhedabad etrafy Awganystanyň Herat welaýatynyň Herat şäherinden 120 km çemeti demirgalykda ýerleşýär.